Oh, aşkım. Hello. Hudaý hop sen gittin ha ısıtı otyr anne. O balkona gitip ben bilmän otyn elma ýamdan lan ýa dogaladym mı haýtym ola gittim. Diyor çağla bir rat koşana. Sen ne mi? А ты чё делаешь, девушка моя? Пожалуйста, I love you тебе. Şu vat kellim ne? Surat 30 santim otur surkam. Wagtlaryň 60 saat etdim konkurs geçip durandyr. O honor mertil zat diye şu içinde şu at men 60 saat eden öňküden hatırlam ya efirçiler wa bolsa. Erwet pikirler etmem. Konkurs gidip otyr. Giden adam sponsor boldy 160 san bayrak goýuldy. Şo sebäpden 60 saat edipdiň sponsorlar 60 saat etdi. Şunu bilme şoň üçin gatly görmeşik ýok. Hemmäňi I love you konkursdan soň ýene öňküden hatyrlary sponsorlary kaka 5 patpsas edilýär. Gowum sen? Salam. Eş miňda näme boldy men? Soly men näme boldy? Men näme boldy? Olara gater kliyen soraw dipdim. Batdan boldum. Pulum gowurdum men, pulum kelme. Erkim şey dipdir ha. Senden gelmeden yanına. Ay bilema erkim şey dip hadi ya. Pul silent sola diye. Oylu başlat yani kim Ne yapılıyor? Yani sola yadından çıkarma. Oyunno diye ataňam diýelema diye. Men sen näil söýsemem. Çağam ýaly söýsemem, näil söýsemem. Oyun bol ya. Surat dost wadyr 30 santim bolupdyr, pul tutupdyr, surkam alçyka. Efirde oynak göreler. Näme? Oynama efirde. Yo, onda da. Bolýa onuň men gowy taraplamy we erwet taraplamy aýtyp berýär adamlara. Be. O tarafı bolya diýem. Olur ya Näme da. dady? Dadın yok. Inne näde? Men современный поддерживать etken de bolya diýen короче. Köpzada. Onum erwet tarapy näme? Onum. Давай like hani. Onum. Lugu tarafı gaşanna diňa. Hele do hakik haram. Ya sen ne şoat efire deme gollamaly bir. Oho. Algel. Ha account ödünü. Berediň alyň ya özüme. Gollamaly bolyn. Hay surat marojnok bära şu taýda gollamaly sen meni köne efirçi men. Garradym menen öýlendim. Saçma agyryp başlady. İlk haýsa otur. Aya balkana gitmeli şu wagt gitmäken bir. Ýüzüne garaýyn edme efirde. 70 ton 3x açalyň. Suraja özün öňde bar ýa men onam erwet ýazydım aýtmadyň ha. Ýa-şka maý. Like hani. Näme diýem? Erwet ýazydım aýtmadyň ha. Minnettar, spasiba täze gelenlerde hemen de salam. Erwet kasetler men ýerbim oýnaýan, gat erwet kan oýnaýan onda da. Çereş çol kan oýnaýan. 70 don 3x gidip bar ýa. Açyň mını, açyň adyr utulýar. Aç dolar. Ýok utulýar o adam ýokmy? Näille oýnaýan nerwim musan erwetler. Diýemem men bort ýana näme diýip. Yo, köperde oýnaýan. Ay karın. Doğru. Hanım 3x şöyle seyredin ne? Спасибо. Dönün. 3. Turat. Спасибо большое. Turat atmadan klitçkan tutarın Turat at. Surkan bas. Hayır, Suraş ne etti sana? Спасибо, Begaня. Vaşı olur.
Turaç näme 35 ýyl 10 milyon atdyň bir ýerine näme boldy sen hayırdır oğlum öýüň satdyňmy ýa berdaklere pul uratypdyr. Oňa muňa jeton oklamada öýdaklere. Çet Turaç. On Yok tufayma. Halis. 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 Bulan bar düşman boldum. Halis. Bir cezal oynayan ýaly. Kurtuňyzda duray. Nasıl yani? Ama gayret et. Mağatın travno emme dadın şodun. Yine men töleyen pul ödün al ya bol ya onu at ya. Yine men töleyen emme dadın şodun. Bu töleyen ok. Muna gıdık kılla barkayın. Kozun yani yine men. Men özüm bol ya. Durumda bir mi tutaydı da. Özümü öz soğuyan pulum senkiden ikesi gurlamayda gayret et. Ay menem ona gözüňe dik çıkta içsin kaş kirfik Onu öz pulundan lazer dırna Donştun. giyecek eski avadaýdan on mäşuk mantyk esgerli men özüme bir mantyk eski maykama elimde agar kitdi sol agar O näçme manat öz pulum soğdum da hem gurlama. Men özüme döz yani sen özüňe dözme. Ne. Halis 36 optur öbülen hem Halis Yok tfayme 10 sekund Laikan revine disokların Laikan revine disokların karşıma atma Laikan'ı Näme disoklujo ne hamsıkman näme diýip oturýarsyň. Yok tfa böyle bir nol hop şoýun